Ahliňize salam. Gyzykly kanalyna hoş geldiniz. İlk bilen videomuza başlamakak kanalyma agza almagy we like basmaňyzy unutmaň. Başladyk videomda. Bu videomda PUBG Mobile oynayarız. Eger dostlar bilelikçe oynar diýseniz meniň adım Professor Nol ekran ýüzündeyim çıkar ve meni idim bar şonu gözledip şöyle basýaňyz. Duruja dabawit şöyle ýazýaňyz adymy ýa-da idimi diýip duran şonu basýaňyz boldy. Şimdi oyuna başladık. Men emel indi başladım täze skaçat etdim bunu oyna profesyonel diýýär. Çalyçylar bilýän. Oyuna başladı. Oyun başladı. Bak. Ya. Hemen kaçtı. Hemen kanalına geldi. Göndermem. Ben oynatacağım. Ne dostlar, videoma şundan ibaret. Sağolunda videoyu göstereceğim. Bir yana dostlar kanala patlayıcı olmağı unutmayın. Beni bağlayabilirsiniz.